Ermenistanda resmiler soňky ýylyň başyndan beri ikinji gezek hojalyk hyzmatlarynyň bahasynyň galdyrylýanlygyny yglan etdiler. Bahalaryň galmagy paýtaxt Yerewanda onlarça adamyň protest geçirmegine sebäp boldy. Demonstrantlar döwlet kommunal hyzmatlar idarasynyň öňünde jemlendiler. Käbirler ýol hereketine pätkil bermäge we käbir köçeleri böwetlemäge tynançdy. Ençeme adam tutsak edildi. Täjikistanda universitetlara kabul ediş egzamenler geçirilýär. Täjikistanyň milli synagy merkezi tutuş ýurt boýunça synaglary geçirmek üçin 11 şäherde 39 sany nokat döretdi. Ýörite hopsuluk şirketleri studentleri barlygdan geçirdi we olaryň mobil telefonlaryndan peýdalanmazlygy üçin çäre berdi. Moskvada maýyp ogly üçin kompensasiýany talap edýän Zenan Ortiýadyň prezidentiniň administrasiýasynyň öňünde protest geçirdi. Kemerow regionundan Vera Şykhova şahtaçy bolup işlände şirket alyp maýyp bolan ogly Aleksandr üçin kompensasiýany talap edýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.